Allah tebarek we taala özüni tanymadan çürim aslynda iki däne zat ynsanyň wujudynda goýguly. Hiç bir ynsan-da şundan haly däl. Meger ki biri diwana bolsa. Bir-ä nemeti akyl bar. Bir-de fitret diýilýär. Fitret-i ynsan, şu sereşti hamirmaýa ynsany Allah tebarek we taala bir form ýaradypdyr. Bir form şuny bejeripdir Hudaý tebarek we taala bila teşbih. Kişi işi kynçylyga düşende hotbuhot Hudaý diýip aýtýar. Fitret bir mesele hususy her ynsanyň öz wujudynda bar. Işi kynçylyga düşende şu ynsan eken Hudaý diýmeýän diýýär. Hudaý ýadyna düşenak, bäş wagt namaz jaýynda ýok, araza ýok, zikr tilawat ýok, kyýamata ynam ýok. Ölenden soň dirmeke ynam ýok diýip duran adamda-da işi kynçylyga düşende hatda men Hudaý diýip duran adamda-da işi kynçylyga düşende şonda-da Hudaý diýmän durýar. Hemçeniki Feraunyň dastany Kuranda gelýär. Firaun iki eddaýy Hudaý edipdir. Ana rabbukumul a'la, men siziň beýik Perwerdigaryňyz diýip edda eden ynsan şo. Şol wagtyky derýa çümtde bir näçe awurtlam awurtlanda, şonda şoň fitreti gol edipdir. Indi galypdyr, her bir ynsanyň fitreti haçan gol etýär? Haçan ýüze çykýar şo? Şo wagt ýeke suwa çümüp barýarka bir owurtlam, iki owurtlam owurtlap da görse zat ýok indi. Aýagyň aşagynda zat ýok basar ýalak. Elden tutmanda hiç zat ýok. Şonda gygyrypdyr şo. Amantu diýipdir. Iman getirdim. Alla ilaha illellezi amanat bihi banu Israil. Şu Benu Israiliň enasy ilasy bar, ilahy berhak Allah bolsun. Men şoňa iman getirdim. Wa ana minel muslimin. Men musulman. Hudaý näme diýse, men şoňa teslim diýipdir. Emma Allah tarapyndan elan bolýar, al ana indi, indi iman getirdim. Şu tada fitret gol etdi. Her bir ynsany bolsun, şol indi bärki halatlarda-da beter günäkärçilik üstün çykmasa, kynçylyga düşende, narahatyýa düşende, Şu ynsanyň sereşde hamir maýasy hotbuhot oýanyp, şonda Allah diýmäge durýar şo. Biz gözümiz bilen gördük ki, Türkiýede biz tabigy sewomda işläp ýat, rumanylar bar, küllen şu mulhitlerden. Küllen kirädir ýöne men görellem mulhitlerden. We şonda ýer titremäge durdy. Şo häki Hudaý ýok diýip birelle Allah diýip zyňypdyr şolar. Üç tabagadan özlerini. Biz şol Hudaý tebarek we taala ynsanyň wujudynda goýan zat şu. Fitretiň bar. Ýönekeý wagt Hudaý ýadyňa düşmese, Ymam Rza rahmetullahi aleýhiň ýanyna birini getiripdir, bir kitapda okydym. Birini getiripdirler, Hudaý maňa sabit et diýipdir. Näme etseň et, maňa sabit et diýipdir Hudaý. Şeýlemi hawa, tutuň oklaň şuny diýipdir. Aýagyny daňypdyr etekden, tuw oklaň şuny diýipdir. Bir sah oklapdyr. Ondan şonda sen näme, näme bolup ýüzmedi? Etek bu da dogry ýüzünde bilmeýär, etekçe oklaýarlar. Oň näme etjegini bilenok. Hopukýa, ýa ymam elimden tut. Hopukýa, ýa ymam elimden tut. Oňşa öldüm, öldüm, öldüm de ya Allah diýipdir diýdi ondan. Indi indi tutuň şuny diýdi. Çykaryň şuny diýdi. Ondan sorapdyrlar, ne form boldy? Onu ahyrky lähzedeki men senden ümid etdim, ýüregimden bir rawzany ýaşyldy diýýärler. Bir zat diýip şu fitretin şu taýda sen gol et. Bu bir şahsy mesele, her kim öz wujudynda şuny tapyp başarýar. Allah taşy goýan zat. O bir ýene ebelki mesele näme? Akyl. Keştaşyň aýtýan kimde ta imruz hiç delili ber wujud Huda wujud nedaret. Hudaý diýerler kim? We de Kuranda Allah tebarek we taala şy Kuranda Hudaýy inkar etýän adamlaryň dastanyny getiripdir. Her wagtda bolupdyr. Ýöne umumy suratynda az bolupdyr ýöne. Şolaryň biri kim? Nemrut. Ybrahim aleýhissalamyň kabynda durýar. Eddaýy Hudaý eden adam o-da. Alam tara ilellezî hajja Ibrahime fî rabbihi an âtâhullâhul mulk. Ybrahim aleýhissalam bilen gelip Hudaýyň hakynda jedelleşipdi. İz kâle Ibrahim, hop sen Hudaý diýeniň kim diýipdir Ibrahim aleýhissalam. Hiç Hudaý diýýäň, Hudaý diýýäň, ruku etýäň, sejde etýäň, ýalbarýaň, göze görnen ýok. Şo Hudaý diýenler kim diýip. İz kâle Ibrahimu Rabbiyellezî yuhyi we yumit. Ol wagty ki Ibrahim aleyhisselam aýtdy diýä, Rabbiyellezî meniň Rabbym ol bir zaty ki yuhyi we yumit hem jan berýä, hem jan alýa. Şoňa Hudaý diýerdi diýip. Ýumurtgasyndan çüýşäni çykarýan şo. Tamam ölüp ýatan däneleri direltýän şol. Ýazyň güni ýerleri, arpalary, bugdaýlary, zatlary roşda nama berýän şol. Çaýyrlary, garagallary, ýylgynlary, tamam baglary gögerdip ösdürýän şol. Ýuhyi we ýumit. Bir damja suwdan ynsany ýokdan bar etýän şol. Şoňa Hudaý diýerler diýdi. We şol jan berýän-de şol, jan alýan-da şol diýdi. Nemrut näme diýipdi? Kale ana uhhi we umit. Bul meňem dinde gelýär. Bi hiç zat däl kimi diýipdi. Iki däne zyndanyny ki awwal çaňkyna feýsele bolupdyr. Birini öldürmeli, birini azat etmeli, äkidiň getiriň, gidiň, getiriň şolary diýipdir. We şol öldürmelini azat ediň, azat etmelini öldüriň. Ana uhhi we umit. Men-de ölüp öldürýän, direltýän. Sen aňlady diýýär. Şi azam-feribi etjek bolýar. O bir zat ki ýokdan bar etýär, seňki bir bary öldüreňde näme direlden, sen öldüren öldürmeli adamyň azat edeňde näme? O zat ki ýokdan bar etdi, o bilen sen gel muny mugaýsa etdiň, Ybraýym aleyhisselam bir delili peş etdi diýýär, ki şol barada hem hiç zat kepläp bilmesin. Kale Ibrahim, Ibrahim aleyhisselam aýtdy diýýär, fe innallaha ýati biş-şemsi minel meşrik Allah ol bir zaty ki, bişek Allah ol zaty ki, Ýe'ti biş-şemsi minel-meşrik, gün ýokardan dogurýar diýdi. Fe'ti biha minel-magrib, sen eger Hudaý bolsaň, şuny aşakdan dogur diýdi. Hudaý diýende şo diýipdir, başga bir zat däl. Şu gijäni getirýän, gündizi getirýän, ýagyn ýagdyrýan, o zaty ki sen kalbyň şoň elinde, ganyň şoň elinde, hiç bir zadyň öz elinde däl, wujudyňda gyzak galsa. Allah diýip şoňa diýerler. Febuhitellezî kefer. Näme etjegini bilmedi diý. Näme etjegini bilmedi. Biz Kuranyň mukabylynda Allah Taalanyň dininiň mukabylynda Hudaý Taalanyň isbatynyň hakynda Kuran delailler peş edipdir. Şolaň birde kim? Firaun o da iddiaýy Hudaý etdi. Firaun aýtdy diýe eý Musa, Rabbul alemin, älemleň Hudaýy bar diýip aýtýarsyň. Ýokdan bar eden bar diýip aýtýarsyň. Hudaý kim bolýar diýipdir. Musa aleyhisselam Allah'y tarif etýär şoňa. Kale rabbus semawati wal ardy we ma beýnehuma. Allah diýip oňa diýerler, Rabbus semawati wal ard asmanlar ýeri ýokdan bar edip saklap duran we ma beýnehuma şu ikisiniň arasyndaky getirip duran, dogrup duran, batyryp duran şoňa Allah diýerler, şoňa Rab diýerler. In kuntum muqinin. Eger siz ýagyn etýän bolsaňyz, Allah şo-da başga bir zat däl diýdi. Ki biziň hemme zadymyz şol etdi hakykatyny. Firaun näme diýipdi? Kale limen hawlehu ala testemiun. Aýdyp duran gürrüňini özi. Asman saklap duran, ýer saklap duran, şu arada gije gündiz hemme zat saklap duran. Muň aýdyp duran gürrüňini özi. Musa aleyhisselam ýene dawatyny ötürýär. Kale rabbukum we rabbu abaikumul awwalin. Allah diýip oňa diýerler ki siziň Perwerdigaryňyz sizi ýokdan bar eden we rabbu abaikumul awwalin siziň awwal ötenleňiz çenleňizi ýokdan bar edip saklap eklän şoňa Allah diýerler diýip. Jogap bermeli şoňa indi. Firaun näme diýýär? Inne rasulakumul-lezi ursile ileýkum la mejnun. Däli kim bi diýip aýtdy. Gürrüň özü. Ötelleň öçelleň ýaradan sizi ýokdan bar eden. O seň wujudyň bir aýlap durdy, sen näme üçin inkar etjek? Ozam däli bi diýip, Musa aýtsam ýene dawatyna oturýar. Rabbul meşriki wal magribi we ma beýnehuma. Şu günüň gündogaryň eýesi, günbataryň eýesi, şu arada hemme zady dogrup duran, batyryp duran, ekläp saklap duran in kuntum taqilun. Aklyňyzy işletýän bolsaňyz Hudaý diýip şoňa diýerler-dä diýipdir. Onda delil ýok-da, şoňa näme diýmeli? Ahyr zoruna urýarsyň. Kale leýn ittehazte ilahen gaýri le ej'alenneke minel mesjunin. Menden başga birini ilah tutjak bolsaň, men seni zyndana etip ýatyn diýdi. Men seni zyndana etmek bolýar. Zoruna urýar. Wagty delil ýok, zoruna urýar batyl hemişe. Soň Musa aleyhisselam oňa diýdi, Kale awelew ji'tuke bi şeý'in mubin. Bir aşkar sana delil getirsem näme? Şu gözüňe kökezeýin. Kale fe'ti biha. Getir getirýän bolsaň, şonda Musa aleyhisselam asasyny oklaýar, ol aždarha bolup, şonda oturan ýerinde gorkusyndan peşew edip, Gygyryp tutuň şuny diýip tutup, onda-da soram iman getirmän ahyr ýene imansyz gitdi. Pes, o-da Kuran Allah tebarek we taala şeýle bir delail aklylary öwütdiripdir, ki her bir akylly adam şuňa akyl etse, şuň aňyrsynda şol Allanyň gudratyny görýär. Eger şo bir desgaýy bejerilse, bir sahtaman diýip bir suratynda şeýle asmanda şeýle çommalyp dur, aşagynda hiç zat ýok. Hemme heýwaý-da heýwaý boljak. Açjak edip bejerip dur. Aşagynda paýasy ýok. He? Emma sen şu depäň bir gözle, hiç bir gaýsynyň aşagynda paýy ýok. Allah bilýär nägadar nizam bar şu depede. Bir däne sahtyman, a sen hem sahtyman ne? Sen şu wagt bir däne şu mobaýly bir adam şu göňde biduni paýa saklap bilse, fek edýän külli küre zeminden şoň görmäne gelerler. Äjip bir gudrat bir adamda bar. Bir däne mobaýly asmanda saklap dur. Şo bilen kepleşýär. Emma ýedi gat asman, ýedi gat ýer saklamak, bidun üstün saklap duran zaty gelip inkar etmekdir. We şoňa meňzeş musulman dogan biz haýsy bir nemeti ýeke fikir etseň, Hudaý Taalanyň gudratyndan şuň hemmesi delil Allah Taalanyň barlygyna we hemme zatda şonuň elligine.